Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğan soraptır. Balagı topuktan edip qıyısga giymek sünnet mi deyiptir. Musulman doğanlar Musulman erkeklerin balagını topuktan geçmez yal edip giymegi sahih hadislerde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bize buyurulanır. Bu sünnete uyman, bu sünnete eğermen, balagını topuktan geçirip uzun giymegin hükmü barada eger bu hareketini tekebbirlik sebeple ediyen bolsa alimler bir ağızdan haram diýerler. Emma tekebbirlik sebäpli dälle nefsine uyup soğuk salalyk sebäpli balagyny topukdan geçirip giymek barada bolsa bir topar ulamalarymyz mekruh diýipdir. Yine bir topar ulamalarymyz haram diýip fetwa beripdirler. Bu barada Buhari, Muslim hadis kitaplarına ve başka da hadis kitaplarımızda onlarca hadis gelýär. Balak bolsun, don bolsun, ya Arapların kal uzun köýnek bolsun, şonu uzun topukdan aşak geçip duran edip uzun giymezlik barada onlarca hadisler gelýär hadis kitaplarımızda. Misal üçin Buhari'da Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Ma asfala minel ka'bayni minel izari fe fi'n-nar." Eşigin erkekler üçün eşigin topuktan aşağıda kalan bölegi otdadır diýär. Şu barada gelen hadisler düşündüren alimlerimiz musulman doganlar yankam aýdyşymýalak, balak bolsun, don bolsun, Arap köýnek bolsun tapawdy ýok. Erkek kişinin libasy uzunlugy topuktan geçmeli däl diýerler. Topuga çenni bolup biler, ondan biraz ýokarda bolup biler, emma topugy geçmeliler diýerler. Bu meselede işli musulman doganlar käbir bellikler aýdyp geçsek, bu höküm musulman doganlar diňe erkeklere degişli. Musulman zenanlara degişli däl. Musulman zenanyň aýagy awrat, şol sebäpli köýnegi aýagy görünmejek derejede uzun bolmaly. Hatta zenanlaryň köýnegi uzunlugy sebäpli ýere degende de günäsi ýok. Delili musulman doganlar Tirmizi'de, Nesai'de, İmam Ahmed'de, İbn Umar radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Men jarra thawbuhu khuyala lem yanzurullahu ileyhi yawmal qiyamah." Kim eşigini tekebbirlik edip yerden süýräp geyse, kıyamet günü Allah Teala ol kişe nazar etmez, seyretmez diýär. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisini erkekler üçün diýär. Şonna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ayali, yani bizim enemiz Ummu Seleme radiyallahu anha فَكَيْفَ يَسْنَعْنَ النِّسَاءُ بِذُيُولِهِنَّ Zenanlar köýneklerinin eteklerini näme etsinler diýär. Yani Ummu Seleme radiyallahu anha bir bada düşünmeýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem umumi zenan erkek hemme musulmanlar üçün aýtdym diýär. O gen görüp diýär, musulman zenanlar eteklerini näme etsinler diýär, köýneginiň aşaklaryny. Soraýa. Şonu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Yurkhina shibran." Zenanlar diýär, topukdan aşaklykkan bir garş uzun etsinler diýär eteklerini. Onna Ummu Seleme radiyallahu anha diýär: "İza tenkeshifu aqdamuhunna." Bir garş diýär yeterli bolmaz, ya Resulallah. Görenlerine ayaklary açylar, ayaklary görünür diýär. Onna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Feyurkhinehu zira'an la yazidna." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, onna topukdan aşak bir zira uzun etsinler diýär, ondan artık uzaltmasınlar diýär. Hadiste geçen bir zirany ulamalarymız bir garş diýip açıklaýarlar.
Yani bir karış ursat berdi, ol yetmez dedi. Yine bir karış ursat berdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cemine şol iki karış topuktan aşağı zinanlara uzatmağa ruhsat berildi. Yani Müslüman doğanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zinanlar yörenne ayakları görünmez yali dışarı çıkanna giyyen cilbaplarının. Cilbap näme? Müslüman zinanın hijabi örtülmegi baradaki dersimizde aydıp geçtik. Müslüman zinanın iki hili eşik bolmaly. Bir öýde giyyen eşigi, adaty öýünde giyyen köýnegi, biram daşary çykanna üstünden giyyen köýnegi bolmaly. Cilbap diýilýär. Giň, boynu sigratyny belli etmeýän, depeden aşağı dolu bedenini yapıp duran giň köýnegi bolmaly. Şoňa cilbap diýilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zinanlar ýöränne aýaklary görünmez ýaly daşary çykanna giyyen cilbaplarının aşağının eteginin uzun bolmagyna ruhsat berýär. Hatta yeri degende de musulmanlar şonuň üçin näme zinanlara günäsi ýok. Ve buna goşmaşa musulman dogunlar şu zinanlara degişli şu hadisten bir ibrat almaly biz. Ol hem musulman zinanlaryň örtünmekligi nähili berip durýanlarynyň ibratı baştaýdy bize nesihaty ba. İlkinji musulman zinanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zinanasy nämen aladasyny diýär? Musulman zinanlar daşaryk çykanna ýörenlerine ya Rasulullah aýaklary görünür. Biz näme edeli? diýip soraýar. Bugün künnäki musulman zinanlara seredeliň ýakasy açyk, başy açyk, hemme awraty görünüp dur. Bulan geyinişi nirde? Emma asyl bolmaly musulman zinanyň geyinişi nähilek bolmaly. İkinci bellik musulman doganlar bu mesele degişli. Şu sünnetin üstünden gülýänler ba. Bu näme balagyny gys galdyp ber, palçyk depelecek ýalak bolup diýip ýa bir zat diýip ýa şoňa meňzeş atlar bilen at takýan kişiler ba eşdilýär. Eger bir kişi sünnet diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti diýip şu sünnete amel edýän bolsa, bu başga bir kişi hem şul amalyň sünnetdigini bilip durup şonuň üstünden gülse, şonu masgaralasa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiniň üstünden gülenligi üçin imany puç bolýar, kafir bolýar. Eşitmeýänler eşitsin, bilmeýänler bilsin. Din oýunjak däl. Din we dine degişli zatlaryň üstünden gülmek bolmaýar. Gülseň imanyň puç bolýar. Ol balagyny topukdan edip gysgaýan kişi, musulman kişi, on öl keypine göre geýen ok. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme meňzejek bolup, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine amel etjek bolup geýär. Şoň üçin näme şoňa da dikkat edin, bilmän imanyňyz puç bolaýmasyn. Üçüncü mesele musulman doganlar bellik şu mesele degişli. Bu mesele amel etmekde gowşak hareket edýän musulmanlar ba. Sünnete amel etmekde musulmanlar ulusy kiçisi diýmän. Biz näme elimizden gelenden gaýratly bolmaly. Elimizden gelenden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize buyuran zatlaryny berja etmeli, gaýtaran zatlaryndan hem gaçmaly. Kapırlar musulman doganlar kapırlygy bilen moda diýip ýene bir zat diýip her hil geýnýärler. Ýarym ýalaňa hem gezip görler. Kim näme diýerim diýen oklar, hiç kimden çekinen oklar, utanan oklar, kapırlygy bilen öz düşünjesini şoňalak ýöredýär, öz ýaşaýyşyny şoňalak ýöredýär, alyp barýar. Emma bir musulman adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine amel etmeli bolýar bolyn ejizläp dursa, bul gelişmeýän musulman doganlar. Bizim musulman doganlar birji ömrümüz var. İki ömrümüz ýok, birji ömrümüz var. Allah Teala kulluk etmek üçin, Peygamberimizin izine düşüp sünnetlerine amel etmek üçin birji ömrümüz var. Şonu musulman doganlar Peygamberimizin sünnetine amel edip Allah Teala kulluk edip geçirmäge gayret edilýän. Alhamdulillah.